Başymy. Waý. Bir demmi dürsäýin. Häý, ondan oňa selpäp, gerek zadyň gözläbem lütüň çykýa. Mikroraýonda ýaşasaň şeýle-dä. Beh, bu näme bildiriş? Nämäň bildirişikä? Mikroraýonda ýaşasaň how, haý diýmän ýokary razrýadly ussa bolanyňam duýman galýaň. Hä, bildiriş, o taýlaryna gözüm ýetenok. Äýnek geýäýmesem boljak däl öýdýän. Gadagan jerimesi 500 manat. Bäý! Öz-ä çökderräk eken-ow. Bu men ýaly hakda bolaýmasynmy? Gije on ikiden soň tark-turk edip ýatyranak diýip, goňşular žalyp eden bolaýmasyn? Şoňa jerimedirmi? Pensiýamyň deň ýary gitjek muny tölejek bolsaň. Gowsy men gidip, iller işe gidenden soň gündiz tark-turkum edeýin. Men gideýin. Men ýaly hakda bolaýmasyn. Hä, salowmaleýkim ýaşuly, nähili? Ýagşymy öz ýagdaýlaň? Häý, tüweleme. Nämä güýmenen molla ýaňky? Beh, bildiriş. Ortasy düşnüksiz, gadagan, jerime 500 manat. Hä-hä! Eý, men ýalylar hakda bolaýmasynmy? Men birinden bir 300 manat karz alyp ýördüm welin, şu wagta çenli gaçyp ýördüm welin, gowsy 500 manat jerime töländen, gidip 300 manatjyk bergimi bereýin. Kakras şuny paloçka-da aldym. Dogrudan 500 manat jerime töländen bergiň udanýarmyş ahyryn. Hä-hä! Men gidip gözläýin ony. Waý-eý, gadagan jerimesi 500 manat. Toba, toba, toba etdik Hudaý. 500 manat jerim. Hiý, ýokarsynda näme ýazylgygy? Biziň-ä gözümizem ýetjek däl muňa. Wah, meň ýaly gybat edip ýörenler hakda bolaýmasyn. Gybatdan maňa bir çäýnek çaýdan başga düşýän zat ýok, artyp galan. Toba! Hiý! Birdenden maňa 500 manat jerime töletdiräýseler gybat edýäň diýip, adamym meni it masgarasy edip öýden kowar. Öňem iki goňşyny gyrlyşdyrjak bolanym üçin meni tas türmä basypdyrlar. Indi men gybatym goýaýyn-da, arkaýyn öýümdejik bolaýyn. Wah, kimem asan bolsa, iki dünýäsi abat bolsun, ömri uzak bolsun, men teýze. Alkaş alkaşa bakar. Daýza! A, daýza! Arak magazin nirede bu ýerde? Beh! Oho! Bildiriş gadagany jerime 500 manat. Hii! Meris hasandyr muny. 500 manat. Eý, 500 manada näçe çüýşe aýak düşýär? Hä? Oh, gideýin gowsy. Alkaş alkaşa bakar, arasyndan suw akar. Wiý, arasyndan arak akar. Arak üçin parhy ýok, ikisinem deň ýak, deň ýakar. Eý, 500 manat jerime töländen näçe şişe arak bolýar, öýde parahat oturyp içen gowy, men gideýin. Heý, heý, meseläň ugruna içmän oňarmasaň beýdip köçeden tepirmedir öýüňde oturyp içerler-dä. Şu bildiriş okan odalaýýa ýöne. Näme diýip ýazylgaý bu ýerde? Beh, öz aýallaryny daşary ýurda söwda-satyga iberýänler üçin gadagan jerime-de 500 manat. 500 manat meň üçin çepuha! Ine 500 manat gerek bolsa, me! Al 500 manadyňy. He, o sygyr öz şahyna gonýan çybynyň agramyny bilmeýşi ýaly, meň üçin 500 manat çepuha! Ýazanam bolýarlar-a! Aňsat däl-ow, aňsat däl. Kyn, kyn. Kyn. Häý, bu näme-aý? Häý, öz-ä bildiriş. Okabileňokmy? Düşnüksiz bolsa biziň üçin ýazylandyr şu bildiriş. Gadagan jerime 500 manat. Hä, alaýaçylar bolup ili güldürip bilmeseňiz 500 manat jerime tölemeli diýdigi şo bilseň. Baý bu, ile. Hä, gülendirler öýtýämiň? Hä, e, näbileýin men. Gowusy ýöne gel jerimämizi töläýeli. E, indiki gezek ýylgyrtjak bolsa, şu jerime töleşip durmagam aňsat däl. Bolmaz, bolmaz. Tomaşaçylary aldamak bolmaz. Diýmek ýazypmydyrlar 500 manat töläýmeli. Eý, oň ýaly bolsanda näme, gaşanmaly bordan. Tölemeli diýseň töläýmeli Biz 500 hem däl, 1000 tölemeli bor. O näme üçin? 500 ýazylga o ýerde. Ýok, biz 4. Çapaklar ýaly 4. Gurbanguly çadyr. He. Döre daşgyn. Hawa. Onuň ikimiz. Diýmek 1000 manat tölemeli. Olardan soň alarys. Ýok, lan 125-den düşýär. Ýok, ýok. Bileňok. Olardan 125 soň alarys. Sen nemäni 500 ber, 500 ber. Menem 500 goşýar, sen Gurbanguly çadyrdan al, menem öreden, öre daşgyndan 250 manat. Tomaşaçylary aldamak bolmaz. Şu jerime tölenen bazarlan bolsa gowy boljak eken weli. Alyň, alyň. Sizi güldürenden-de jerimäni beren gowy-la.